Hemmeňde ýene de salam. Bugün kiçe mamy men köp adalaryň haýşy boýunça sinema diýen edim. Ol temadym Amerika nädip gelmeli, ýa-ni şonuň gelmek usullary. Umumy Amerika geljek bolsaň bir näçe ýoly bar. Bir turist bolup gelip bilýän, bir student bolup gelip bilýän, başga-da urlary kän, olary sanak gidermeli ýöne. Bizim in like Türkmenler <laughs> bizim hemen bir abış adamların как бы neme Orslar diýdi şu SNG'ler ýeneler как gelýän не Amerika Америка, student студент gelýärler ýa-da turist tolk gelýärler. O zaman men bu videony bölüp bölüp койчок, goýjak çünki bu yaman gatı bir uzun tema. Bu gün men size okuw üstü Америка nädip Amerika gelip bilýändigiňiz barada gurun garasyn Birinjilik bilen siz Amerika okuwsy bilen geljek bolsaňyz, ilki başda siz kollejden priglashenie almaly, amerikanski kollejden. Onu näde alýaňyz? Siz lüboý bir kollejy, indi lüboý diýem demese de, spisiklaryny ýazaryň, öz bir bilýän kollejlaryndan näme? şolara e-mail ýazarsyňyz, hat ýazarsyňyz, maňa priglashenie iwereň diýip. Osoň olaram sizden dokumentlar sorarlar. O dokumentlaram Birinjilikdana olar şu kollejin anketasını doldurmanız islerler. Ola birinji hökman. O e, bankdan hat islerler. Yani sizin bankınızda in azından yanlışmasam ay e, bir 23-24 min dollarların barlığını gorkuzyan hat. Onum kaç bir şonça pulu toplayanız bir yerlerden kardına yani, meselemde banka koyanız da şonu banktan spravka alyanız soňum şu kolejçe iwer yanyz. Oňsoň yenidem bir soram soramal Bilk sorarlar, TOEFL uh, testin rezultatları, TOEFL test ya IELTS test deyip, İngiliz testlara deyil ya. O zaman şol alan olsanız ömrümüzde, şolorun uh, rezultatlarını soruyalar, eğer sizde olorun rezultatları yok olsa, onunla uh, yok deyip ya Yani men TOEFL testi almadım deyip email ya da biliyanız. O yeni bir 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 Sonum uh, nime inglizçe terjime edilen uh, mektep atestatın kopyası. Dine mektep atestatın da siz mektepten daşaran meselem uh, bilen, moktan başken tada da katlan olsanız ya belli bir inglizçe kurslara katlara katlan olsanız şol sertifikat ya diplomuz bağ olsa şol oradan kopyalarını siz kolyece iyi vermeli. Osa men siz de spisyon yenidi, yenide nime şu youtube şu neme videonun aşağına descriptionna toy suratlandırmada yadan neme spisini yönü şo datlar gerek kolejin anketasi bankdan hat pasport kopya uh, inglis dili toyful testing bahalary ba bolsa um, ya hem hem inglisçe tercüme edilen atestadınız uh, Atistatınızın kopiyası ya da başa kursa atınan olsanız, tam belki uç ilşi atınan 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 sertifikatının kopyasını onun İngilizce öğrülen olma sebebi bu kolejler verdi Orsça ya Türkmençe bil bilen oklar nedik bilsinler şun üçün siz hem de adı İngilizce edilen edaralara barıp terjime ettirmeli pasportun kopyasını terjime ettirme kökmanda sebebi pasportun şu arkasda sahipasında hem de adı İngilizce yazılığı du onsudan şol Osan, e, uh, tak, siz osan şeydi, e, uh, helki kolleja, helki dokumentlanız, cemlap, iveriyanız. e-mail'dan. E veriyanız, olin kolleja maitya, polia diya, bidin diya, administrativna bir tölümü da, ma diya, metelim 50 dolar ya 100 dolar kolleja vali. Osan, şu an, anketani, nemeş, iveranız üçün, şu an, anketani, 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 kolja wagly şonu iwer diýe o soň siz hem şonuň iwer şonu iwermeli siz bir edip Western Union-dan hem iwer bilen o eger siz men düşünýän Türkmenistan-da Kolya Western Union-dan ya, ýene de iwermek şonuň üçin meselem Türkiýede ýa Orsiýetde ýaşap bilen tanyşlaryňyz bolsa, garyndaşlaryňyz bolsa, ýeňeňiz bolsa siz şolara haýyş edip bilýäňiz meniň adymdan ýa-ni uh, like öwredatlaryndan iwerler şo kollejde ýöne näme bir um, yazgı uyarlaşı Western Union'da iverenlerinde mithilim tam uh, Amanov Merda'nın adından diyen yalarak ya Amanov Merda'nın anketası üçün deyip şon yalarak neme koyan uyar, koyarlar yazgı o san koledze, son size şu Western Union'un kodunu bererler o san şu koduna muja kolyca siz e-mailda yaviyanıp inemeyen size ayy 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 tam Planov Planovun adından bardy ýöne şol şo ýerde meniň adymy ýazdy diýip ýazyp bilýäňiz da tak Amanov Merdanyň adynyň diýip ýazdy ýöne asla meniň dogany muratdy size o pulu diýip düşündirip ýazýaňyz o soň kollejem bolýa diýede baryp şo pulu alýa alýa da soň siziň halky iweren anketanyz zatyňyzy seretip size Sonra приглашение берме карар берселер, сиде I20 дилиан да диверлиан, like a uh, bir kağıd I20 diýmem, yirme. şol I harpı 20. i ol o siz olym original gerek şo dokumentiň posolysta Şol I20-ni poçta bilen siziň beren adresingi we adresingiň soňraýalar e-mailda. Siziň adresingi şo my adresi yazmalı Eger siz çi track ýerdi ýa-şaýan kavir isi o ovada yaşayanız diyeli da bile mok muruabda yol ötende yeni de poşta gov işlanok diyeli. Onna siz anketanız da şol aydalı muruabda ka adresini yazıp bilyanız yönü imayalda kolyca yazyanız. Tipa men asla muruabda yaşayan yönü bizim poçtamız gov işlanok şo sebepten menin ay yigrimi dokumentimi şu mar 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 daýdamyň adresini iýereň, dip daýdamyň adresini ýazýaňyz. Meselem, o zaman siz çetrakda ýaşasaňyz hem halky Amerikadan gelýän dokument şäherä gelip düşýädi. Şoň pak gerekli şansy köpelýär. O zaman şeýdi we siz halky priglaşenie, kollejden şu näme A20, i 20 şu priglaşenie, ol ýa kollejden onuň originaly gerek. Ol preglosheniyany college iveren soň siz hybergeta 1 1,5 ay gar zat garaşmal bolarsyňyz çünki Amerikadan Türkmenistana geleinçe bradrak valtaliya poçta. Şoň üçin siz dokument berjek bolsaňyz college iräk beriň. Meselim, okuw college American college ya okuw aýdalýa. Augustun soňunda ýa-da sentýabrda başlanýan bolsa, siz dokumentleri ýan mayda verk başlaň. Osoň ýa-da meselem ýanwarda okuw başlaýan bolsa, siz eýem dokumentlaryňy sentýabrda berip başlaň. Sebäbi öňünden dokument bereniň bilen hiç bir problem bolan ok, şol preglasenýany zatyň wagtynda getirip bilseňiz boldy. Soň preglasenýany zat, preglasenýany geldi diýeli da, indi Türkmenistana geldi, elinizi aldyňyz, şonu goýuşdy. Inni, siz ilgap А башка документларыңызды топлап башламалы. Американ, американский посольствонун вебсайтына кириңиз болин. Am um, Anar da ken neme birle nokla, ken informatsiya birle nok, gönü sizin umumi bir toplamal dokumentlanı, zatlanı, ken, şeyle seretsen, birincilik bile siz neme toplamalı? Hal ki siz kolleje iverdin da, ne aydal 24.000 dolarım maddi bank hatında, ana şo bank hatının orginali gerek, şo yeni pşonya bir bank hat alarsınız, yaqin, число bilen yakın data bile çünkü aydaly siz amerikanski pasolstwa interview üçin bilem ok tam iýulyň soňuna interview girjek diýseňiz meselem da siz şol bank hatyny şo iýulyň içinde alsaňyz gowy bir bir arasyna salyp da aýdaly iýulyň bir 10-na ýa 5-ni alsaňyz şo spravkany iýulyň 20-sinde hem interview girýäňiz diýeli. Şoňa alrak ýakynra edip spravkany. Osoň ikinci dokument gerek sizin pasport kopyanız yine de salyanız elbette o son yeni gerekli dokumentin biri siz um, amerikanski şu pasolistan web saytında görkül ya yürüte ds 168 yani yürüte bir ne anketa var ana şu anketa anam doldur yanız olan ketada da her her soru olur soruya siz şu soru olur tayar olup doldurup başlan şu anketanı. Eger düşünmeseniz de bir İngilizce bilen birine haiş edin de doldurup beray deyip. Ol anketada ne el soru olur soru Haçan Amerika gitme planet yan, nir dokudun, nir de yaşayan, en atan adı ne mi, en atan, en atasının adı ne mi, dirimi, de kakbı, Nemeda yoğulon yili, doğulon yili, ana ya da şo nyalarak soru oluran bir ayalar şo nguçün, şo soru olurada cevap berip, toiz şo soru olurada tayar neme oda dedip, girin. O eger bir yerde işleyen olsanız meselem da şu iş yeriniz var da soruya bir yerde işleyen min aylın neçe. Neçe soğuyan meselem da o son um, sen iş adresin neme, senin iş telefon numarın neme deyip şu soruları çelen beri yerler. Şonun için şu soruların hemmesini bir elyalı kağıda yazın da son hemme informasyonu şu kağıda yazıp son şu anketan doldurup başlan. Sebab son doldur otikan internet taytam kavat go bolano so doldur otikan şeyle bele soro çıkyan edip dursun so ya ejeňe jaňet ya ýene jaňet ana şonyalarak näme çıkar ya o näme bu näme bu ladris näme şonyaly şoň üçin hemme dogry jogaplaryny bilip soň dolurum o soň ýene dem olurum şu fasolstwanyň bilesi gelýändä de siz puly nirden alýaňyz toý sizi Amerika kimi berýär Eger millenier ýa-da patşa bolup dowulmak kol onu sanagat onda elbetde pully yerden alýan gorkmazmaly siz diwi öğrenedim ana tannaların ana tanım sponsorluğu ettiy edim o sen olurum okey ana tan ağ aylık halledim ana tananın aylığı abı için aylık bolsa aytalar 10 milyon 12 milyon aylık bolsa onda elvette o pul bilen sizin 24000 dolar topladı toplamayacağınız belli şeyle değil mi şunu üç siz me tellem o da tapyağı ödüngü bir sponsor tapyağı belki bir biznesmen, dayıngı da var ya kongşingı da kimem bolsa halka hayişet yani Mening sponsorum bolp beray dip. Indi kağızda diyen ya. O zaman sponsorum bolp beray dip. Ha iş şey et yan olurum bol ya diyerler. O zaman siz olordan sponsorlu katın almalı. O sponsorlu katta da aydali dayiniz size sponsor ol ya diyerli. O zaman dayiniz ya diya men planı if Menin öz yeganim planı if plana a, Amerika, Amerika da gidip okamak üçün men şonga şunça pul veriyen. Ve men şonun oku okap tam planı bilim almağı almağını isleyen son gelip bana işlep berer yani yani men de menin biznesimi üstürmä kömek eder yani deyip şonyalara hak geldi ya O son sonum yeni de sizin şu dayınızın yıllık girdicisinde adnan görkülmeli toy sizin dayınız nalogova barıp şu nalogovdan natın spravka da adam almalı sebebi bu oda sonra ya şu pasoysta sonra ya okey diye ladna dayin biznesmen dip aytgan diye yöne da kazatstva nirde diye o sen o sizem şu dyingdin neme teleketçi bolduğu varada spravka gerek metelemde şu dyingdin pasport kopiyası gerek o sen dyingdin nalogowy serek metelem şu geçen ilki nalogowy da 2000 indi şu ada 2020 2019 2018 üçün nalogowy serek şu näçe nalog töledi girdijisi näçe bolli şeyle şeyle o şodatlar aliyamız dayyngızdan o son soğum yenidim başka dokumentlarım şeyle o o başka dokumentlar <laughs> gatı vacip de yönü onda da şoları salsanız o olur o dokumentlarım enin like enin atanın tois ecengizin kakanızın pasport <laughs> kopyaları O zaman şolorun <laughs> nirdi işleyenli var da sprafga. Meselim, eceniz ya kakkanız molum molsa, şu mektebinde, tam mektebden şu plani, plani, şu yörde işleyen,

nemeyini ızad etmeyi düşün, şu spravkaların salsanız qov olur. O son, şu spravkaların hemmesini toplayanız, elbette siz bir yerde işleyen olsanız, o, o yerde nem spravka gerek kökman. Um, siz aydali bir, bir mektepte sekretar olu işleyanız, ya bir yerde qaraulu olu işleyanız, bilemok, ana şu yerde nem, ina şu Neme, olo, nya, giz, tam, planer, tam, gara, olo, olo, ishliya, shun, shoda, aylı, galiya, dip, sidin, özinizin, bir, bir, zat, kazan, nyan, zem, gor, kös, yon, go, olor. Otsan, toplayanız ingli yani. ingli da hal kilen hemmesini ingilis diline periwod ettirdiňiz. Sebäbi siz ingilis diline periwod şeýle terjime etdirmeseňiz şu dokumentlary size wizanyňyzy atkaz edip bilýärler. Sebäbi pasostadaky adamlaryň siziň türkmençe ýa orusça ýazylan spravkalaryňyzy okumagy wagty ýok. o yerde oturan Amerikan Türkmençe de bilen ok, Orsça da on çoklu gogulen ok. O zaman beydip sizin getiren dadını oturma onun vaatı yok. Şun için siz ödünüzden bilip İngilizce hemme dadı terjime edip çık bir papkada da hemme dadı organizovanına koyuyanız. Ok. bank hatı alınız mı? Şol 24.000 dolarınız badi. Şo bank hatı İngilizce ağırlayanız da şone, Şol Türkmençe bank hat bilen İngilizçe bank hatı skrepka bilen biri-birine berkit yanyz. Son aytaly şol dayyngyzyň telekeçiligi bar da spravka nemetdiňiz mi? Opäje türkmençe spravka ýazylyp bolansa, halkynyň inglizçe perewodyny skripka öle berkit yanyz. Son nalogowdan nemesi bolsa, like nalogowda hatlar şol telekeçiligi bar da tam girdijisi türkmençe Onan piriwod eten nemesini berdi şeýdip her dokumente näme perewod gerek bolsa, ana şol hem dokumentleri ýanyna perewod weler, berki dep, berki bir papka ýyga salyp, uh, näme bir sayhaлы ol gitýañyz, çalym-çaş bolsaň bolsa, arda özüňize qiyn bolar, oson ol oturan adam hem gaḫary eler. Oson yenide iň bir wajyp informatsiýa biri siz uh, näme halki uh, interview näme deňizde uh, baranızda nemetmeli, yanınıza pula gitmeli, sevelsi de viza, üç, viza üçün pulu oda detmeli, like, tölümeli, min neyce deyip yadımı çınım maitim yönü, bir 160 dollar mı, 160 dollar mı, ne mi, yadma düşünök toçna yönü, şu pasolistva da olorun nemesi yok, like, zda açıdat beren oklar, şun uçun maydarak da olor da akıtacak bulun yanınızda, 100 dolar akıdın, 20, 20, 20, 20, 10, ana şun yalrak da olor, yanınızda da lişinca pul akıdın, um, tam aydali bir 200 dolar ya 300 dolar akıdın da, köprak akıdın, maydarak da olorlardan, şu da bu планча diýse, o zat nemetleriňiz ýaly, töleriňiz ýaly. Ýene de bir siziň etmeli zatyňyz pasoysda barmaňkaňyz, häki pasoysdanyň şol nime anketa dolduryňyz diýdim, ýene atanyz bar ýa-da, ýene özüňiz bar ýa-da. Ana şondan soň siz wiza üçin servis fi diýilen zatda tölemeli. fi ol Yürüt uh, studentlaryň tölemeli bir ozaty. Ol ol sizin viza pulunuz däl. Ol Amerikan hökümetine da palnitiyle tölenmeli pullaryň biri. Olum tochna ýadymy düşenok näçe, ul onu nämetenmi? bilem ok, yani 60 dollar mı, 80 dolar mı, belki gün madem olpiler bilem ok, onun apiaca amerikanski pasolstuanın websiteinden tap bolya, uh, poisk uh, yerine yadın service feed edip, men linkinam goyorun youtube'da, ana şo yerde service feed edip, sizde thorolcak thorolcak thorolcak, pasolcak, pasolcak, O sizden college-dan uh, ady ah, addressa töralar, onam şu kolijin, ing gelen priglashenie bar, I-20 ya da I-20. Ana şonla ora görýäňiz, o zaman college-ingiň yuridi bir sorar. O kodynyň Hälki kolejiniň preglashenýasynda ýazylgy duşu ay 20-de, olam 0000 bir zat diýip başlaýany şonu salarsyňyz, osoň olaram şuň adam plança tölen diýip nämetdi, osoň siz oturan ýerinizde şo şo ýeri bank kartçykanyny goýup töleýäňiz. ýene Eger siz oda Türkmenistan'da bank kartçykanyz ýok bolsa, internetden töläp bilmeýän bolsaňyz, siz haýyş edip bilýäňiz. Türkiýede ýene başga ýerde ýaşap bürün, qarindashingizdan sen kartchikan ulanayn ma kartchikan nomerini beray ya da shuni tolap beray deyip siz haish edilyangiz olur siz de derek tolap tolap berip bilyalar da öz kartchikalary bilen şonyaly service fee osan yene näme yene de osan şo anki Amerikan posolstvo şu anketasyny 1 dollar ýa service fee diýen şu sahypasyny 1 dollar ýa-da pulundan töleýär. Soňra

bir neme kağız çıkar şöyle interview üçün ana şo kağızı print edip şonam dokumentlanadan arasına salıp akidin sebebi neme akitmeseniz siz şöyle pasosta barangızda amerikansk pasosta barangızda sizi şol kağızı salmadılar ya da neme da ya da sizin siz varada informatsiya tapjak bolup altınızı kanallarda dedir Şon üçün siz şol şu internetde näme doldursam, o şoň bar kopiýalaryny çykaryn. Şu interwi kopiýa servis fiýiniň hem şu servis töleniň hem kwitansiýasyny çykarmaly, printerde çykaryňyz da onuň dokumentlaryň arasyna goşýanyz. Hewa pasowstwa da Amerikan tilinden sorap bilýär, "Hana servisi töledingmi?" diýip sizem "Ha, we töledim." Ine spravka diýip eline tutdurýarlar ýaly. Şoň üçin dokumentasiýa zady kän. Şoň ýalrak Nemet diýýär.